Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Hormatly aziz musulman doganlar, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Siziň seläňiz haýyr bolsun. Taňry tebarek we taala siziň tutýan rozalaryňyzy we okaýan hatmu terawihlaryňyzy we barça edýän haýru ihsanlaryňyzy öz dergähinde kabul eýlesin. Men e, şu bernamada töwhidden gürrüň berjek. Taňry tebarek we taala Kurany Kerimiň bäşinji surasynyň 73-nji aýasynda öz ýagdaýyndan habar berip aýdypdyr, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. We ma min ilahin illa ilahun wahid. Ýani hiç bir mabudy bahak ýokdur, meger birlik bilen muttasyf bolan beýik Taňry bardyr. Beýik Taňrydan başga zatga baş eňip ybadat etmek ulukon gümrälikdir. Bes, Beýik Taňrynyň şu gepinden belli boldy, Beýik Taňryny birlemeklik bendeleriniň boýnuna ulukon borçlugy. Beýik Taňryny birlemeklige arap dilinde töwhid diýerler. Töwhid manasy bir ýagdaýyny diňe Beýik Taňryga haslamakdyr. Onuň üçin töwhidi ilähi üç bölüm bolýar. Birinji bölümi töwhid-zat, ýagny Beýik Taňryny uluhiýetde, hudaýlykda, ýaradanlykda diňe bir özüdir diýip ygtykat etmekdir. Uluhiýetni bir özüne haslamakdyr. Şol beýik Taňrydan başga ýaratgyjy Halyk ýokdur. Özüniň mukaddes kitaby habar berýär, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim, Hel min halykin gaýrullah. Ýagny heý-de beýik Taňrydan başga ýaratgyjy bolarmy? Ebet bolmaz. Bes, haýsy bir adam Beýik Taňrydan başga ýaradan bardyr diýip ygtykat etse, onda ol adamda töwhid-yzzat bolmady. Beýik Taňryny birlemedi. Belki ol müşrikün pizzat boldy, dinden çykdy, kafir boldy. Allah tebarek we taala öz gudsy kelamynda soýup aýdypdyr, Şehidet nefsi en la ilahe illa ene wahdi la şerike li. Ýagny men özüm şaýatlyk berýän menden başga hiç bir magbut bolmaz. Magbudy behak diňe meniň bir özümdirin. Meniň üçin hiç bir ortaklaşýan bolmaz. Ikilenji bölümi töwhidi syfatdyr. Ýagny Beýik Taňrynyň Barça ýagdaýlaryny diňe bir özüne haslamakdyr. Özünden özge mewjutda onuňky ýaly ýagdaýlar tapylmagy muhaldyr diýip etikat etmekdir. Allah tebarek we taalanyň öz mukaddes kelamy habar berýär, Leýse kemislihi şeý, ýagny hiç bir zatnyň ýagdaýy Beýik Taňrynyň ýagdaýy ýaly däldir. Bes, haýsy bir adam Beýik Taňrynyň bilýänini başga bir mewjutda bilýändir diýse, ýa Beýik Taňrynyň görýänini başga bir mewjutda görýändir diýse, ýa Beýik Taňrynyň eşidýänini başga bir mewjutda eşidýändir diýse, şunuň ýaly her bir ýagdaý ki Beýik Taňryda bar, başga bir mewjutda hem bardyr diýip ygtykat etse, Beýik Taňrynyň ýagdaýy bilen beýleki mewjutlaryň ýagdaýy hiç fargy ýokdur diýip ygtykat etse, onda ol adamda töwhidi syfat bolmady. Beýik Taňryny syfatynda birlemedi. Belki ol müşrikün syfat bolup erbet ýagdaýa düşdi. Heý-de, Halyk bilen mahluknyň sypaty deň bolarmy? Akylly adam hiç wagtda bu hili tasawwur etmez. Halyknyň zaty we sypaty kadymdyr. Emmä mahluklyň özi we barça ýagdaýlarda hadysdyr. Ýagny ozal ýok bolup soňra tapylandyr. Mahluklaryň içinde iňki ylymly, edermen mahluk şu ynsandyr. Taňry tebarek we taala şuňa hitap edip öz gudsy kelamynda aýdypdyr, Wa'budni fe inneke abdun zelil we ene rabbun jelil. Ýagny eý ynsan, sen maňa mutyg bolup bendelik etgil. Emme men seni ýaradan we idäp duran güýçli gudratlydyryn. Bes mahluknyň ylmy we gudraty mähdutdyr. Emma Halyknyň ylmy we gudraty muhytdyr. Üçülenji bölümi Towhidil ef'al, ýagny Beýik Taňryny edýän işlerinde diňe bir özüni haslamakdyr. Jahan halgynda peýda bolan işleriň barsy diňe Beýik Taňrynyň bir özi tapdyrýandyr diýip ygtykad etmekdir. Allah Tagalanyň öz mukaddes kelamy habar berýär, Halaka kulli şeý, Ýagny barça zatlary Beýik Taňry tapdyrdy diýip. We ýene bir sözünde aýdýar, Halyku kulli şeý. Ýagny Beýik Taňry barça zatlary ýaratgyjydyr. Bes, şu mukaddes kelamlardan belli boldy, Beýik Taňrynyň döredýän işleriniň barsy diňe bir öz ýagdaýy bilen tapylýanlygy, hiç bir kömekçige ehtiýajy bolmaýanlygy. Bes, haýsy bir adam Şu ygtykady berk tutmasa, Beýik Taňryňy bir iş döretmeginde hökman bir sebepge yhtyýajy bardyr, sebep bolmasa, pagyl wujuda gelmez diýse, onda ol adamda töwhidi efal ýokdur. Belki ol adam müşrikün fil efaldyr. Onuň üçin imany nuksandadyr. Elhamdülillahi wel minne biziň usuly furuglaryna ýetik bolup, öz hanafi mezheplerinde gaýym duran türkmenlerimiz töwhidniň üç jemmesinde hem sabyt gadamdyrlar. Olaryň Beýik Taňrydan başga Hudaý bardyr diýip ygtykad edýänleri ýokdur. Mahluk-da sypatynda Halyk ýalydyr diýip aýdýanlary ýokdur. Allah Tagala öz işlerinde gaýrydan kömek alýandyr diýýänleri ýokdur. Bes, şu üç nowg towhidniň hiç birinde terdidi bolmadyk adam enbiýa we öwlüýalary çagyryp, kömek islemekleri dogrudyr. Şularyň mübarek merkatlaryna baryp zyýarat etmekleri-de dogrudyr. Öz ahun-mollalaryndan we işan-seýitlerinden doga-tumar alyp dakynmaklary-da dogrudyr. We dertlerine derman etmek üçin we kesellerinden gutulyp nejat tapmak üçin dükderlerge we tebiplere ýykylmaklary-da dogrudyr. Çünki Kurany Kerimiň manysyny ökde bilýän we Allah Tagalanyň geplerine gowy düşünýän müfessirler aýdypdyrlar, Innel istiazate bi gaýrillahi taala meşruatun fil jümle. Lakin bi şerti tewhid we ygtykady täsir minallahi taala. Ýagny bagzy wagtlarda Allah Tagalanyň gaýryndan kömek talap etmeklik dogry bolar. Tewhid jemmelerinde sabyt gadam bolup, täsirini Taňry Tebarek we Tagaladan görseler. Bu musulmanlarda Hudaýsyz ýelek başy gymyllamaz diýen ygtykatlary bardyr. Hudaýsyz çöp başy gymyllamaz diýip ýören musulmanlar bagzy wagtlarda Allah Tagalanyň goýan sebeplerine sygynmaklary bilen müşrik bolmaz. Wahhabiler töwhid bilen işräkni gowy saýlap bilmänseň, olarga müşrik diýip tewhin edýärler. Müşrik başga, musurman başga. Inşaallahu taala geljek bernamada müşrik bilen musurmanyň pargyny, işräk bilen töwhidiň pargyny saýlap bereris. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. We ahyru da'wana enelhamdülillahi rabbil alamin.